Salam dostlar! Bu gezek işe degişli sözler we sözlemçeler, ýagny nirde ulanmalydygyny, nirde gerekligini özüňiz duýup ulanyp bilersiňiz. Baş üstüne gitdik. Bună dimineața, ertiriňiz haýyrly bolsun. Bună ziua, gündiziňiz haýyrly bolsun. Bună seara, agşamyňyz haýyrly bolsun. Salut, salam. Mulțumesc, sag bol, minnetdarlyk görkezmek üçin ulanýar. Cu plăcere, arkaýyn. Bu nirde ulanyp bilýäs? Haçanda birine bir hyzmat etdiňiz, ýagny kömek etdiňiz, gapyny çekip durduňyz, olar size köplenç rumyn bolsa mulțumesc diýer, sag bol hökmünde ýa-da mersi. Ýagny siz aýdyp bilersiňiz, cu plăcere, ýagny lezzet et, göniligine terjime etsek, cu plăcere Ýagny lezzet aldym kömek edenime size. Sebäbi pleçere lezzet bolýar. Emma türkmençe şeýle terjime etsek, lezzet aldym diýen söz ýokda şeý diýmek bolýar. E, mesele ýok, arkaýyn, ýagny begendim kömek edenime. Geçdik. Warok, haýyşt edýärin. Haýyşt etmeklik her sözlemiň arkasynda birine bir sorasaňyz, warok sözlem goşup bilersiňiz, has sypaýy görnüşde. Terok bolsa saňa haýyşt edýän diýmek. Warok size haýyşt edýän. Ažutaçyma warok. Maňa kömek ediň, haýyşt edýän size diýmek bolýar. Haýyşt edýän. Repetats warok. Gaýtalaň, haýyşt edýän. Bir zat düşünmediňiz sorap bilersiňiz. Skuzaçyma. Bagyşlaň. Ýagny biriniň aýagyndan basladyňyz, basdyňyz ýa itelediňiz şeýle görnüşde. Lucrez aiç. Men bu ýerde işleýärin. Jogap hökmünde. Sunt nou aiç. Men bu ýerde täze. Am nevoie de ajutor, maňa kömek gerek. Am nevoie. Pot să întreb ceva, bir zat sorap bilerinmi? Ýagny has sypaýy görnüşde. Vreau să întreb ceva dälde, pot să întreb, sorabilirinmi sizden? Nu înțeleg, men düşünemok. Puteți repeta, gaýtalap bilersiňizmi? Gaýtalap aýdyp bilersiňizmi? Gaýtalap bilersiňizmi? Manysynda. Am terminat, men gutardym, ýagny bir iş buýrulsa, gutarsaňyz. Mai am de lucru, entek işim bar. Sunt gata, men taýýar. Unde trebuie să merg, men nirä gitmeli? Ce trebuie să fac, men näme etmeli? La ce ora începem, biz haýsy sagatda, näçede başlaýarys diýen manysyny berýär. Haýsy sagatda başlaýarys, biz sagat näçede başlaýarys, şol bir manylar. Când luam pauza, haçan dynç alyş bolýar? Pot să plec, men gidibilerinmi? Sunt obosit, men ýadadym. Am nevoie de pauză, maňa biraz dynç gerek. Cum merge treaba, işler nähili gidýär? Ai nevoie de ajutor, saňa kömek gerekmi? Am nevoie de ajutor, maňa kömek gerek diýmek. Kömekçi, kömek. Ai nevoie de ajutor, sen sorap bilersiň. Ai nevoie de ajutor, saňa kömek gerekmi? Mulțumesc pentru ajutor, kömegiň üçin sag bol. Lucrăm bine împreună, biz bile gowy işleýäris. Ýagny Pahwalit edip bilersiňiz ýoldaşyňyzy rumyn ýa-da rumyn dilini bilýän bar bolsa, Heý, lucrăm bine împreună, bile gowy işleýäris. Şeýle. Mi-e foame, men aç, ýagny ajykdyňyz diýip bilersiňiz. Mi-e sete, men suwsadym. Vreau să iau o pauză, men biraz dynç almak isleýärin. Pot să iau o pauză, men biraz dynç alyp bilerinmi? Vreau să mănânc ceva, men bir zat iýmek isleýärin. Unde putem mânca? Biz nirede nahar iýip bileris? Cât durează pauza? Dynç alyş näçe wagt dowam edýär? Mă întorc imediat. Men häzir gaýdyp gelýärin. Am nevoie de apă. Maňa suw gerek. Dostlar şonluk bile tamamladyk. Eger-de kimdir kim rumyn dilini ösdürmek, progresli hem-de çalt ösdürmek isleýän bolsa dilden dile applikasiýa siziň hyzmatyňyzda. iPhone üçin, Android üçin App Store-da, Play Market-de arkaýyn rumyn dilini öwrenmek ýa-da dilden dile ýazsaňyz geçirip alyp bilersiňiz. Sag boluň, indiki gezek görüşýänçek.